Assalamu alaykum hormatly agzalarymyz. Ähliňizin görüşüňi diýäli, ähliňizin bilişimi diýäli. Bugün ýene şatlyk, şowkun uly dawara bilen ähli türkmen milli diýip desurlamyza laýyklykda türkmen toýlamyz nerde? Elbetde Rossiya Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäherine dowam edýär. Bugün Moskwa şäherine Türkmenistan diýarymyzyň goýny 360 pirli daşawy könürgün jilinden 5 maga bilen enegli gelejegimiziň döwletli öý ojagyna uly şatlykly toýly pursatlar nesibeden bagyt durmuş toýlary dowam edýär. Thank you.